Garaşýadym saňa, edil düýünjügem. Beren sözlüň baryn tutarsyň diýip. Inne arkayın gezgelip oturma. Diledim Allah'dan gutorsyn diýip. Ýatlatma özüňi, diýme gowmy sen. Men gowy ejizem, özüň gowla sen. Senem basay, pozucuynyň düğmesin. Geçmiş gaýtalanmaz, küýsäp oturma. Sen ýoluň aýratyn, men kem aýratyn. Men üçin ağlasaň diýen ýalydyn. Ýat bilen mümkin näl sen bilenem kyn. Inni boş hyýallar ýasap oturma. Iqbal bize çatar, başka deň bilen. Geljegimiz ýok eken belli sen bilen. Ýöne söýdüm seni 12 süň bilen. Beýdisen suratym, sypap oturma.